Türkmenistanda raýatlaryň aýlyk zähmet, pensiýa, talip we dinleýiji haklarına şeýle-de döwlet kömek pullaryna degişli iki sany üýtgetme güýje girýän ýaly bolup görünýär. Olaryň birincisi 2026-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap raýatlaryň aýlyk zähmet, pensiýa, talip we dinleýiji haklary hemde döwlet kömek pullary 10 göterim köpeldilmeýär. İkincisi bolsa täze ýyl bayramynyň öň ýanynda 2 aýyň zähmet hakyny öňünden bermek tejribesi ýatyrylýar. Bu ýagdaýlar barada Balkan vilayatynyň döwlet edara kärhanalarynyň işärleriniň, şol sanda hasapçylarynyň ençemesi anonimlik şertinde Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysyna gürrüň berdi. Bu üýtgetmeler barada ýurdun puwdak edaralaryna we pensiýa gazinasynyň yerli edaralaryna ýörüýte hat üstü bilen habarnamalar gelip goguşdy. Habarnamada raýatlaryň aýlyk zähmet, pensiýa, talip we dinleýiji haklaryny we döwlet kömek pullaryny her ýylyň 1-nji ýanwaryndan 10 göterim ýokarlandyrmak tejribesiniň şu ýyl besedilýänligi ma'lum edilýär. Diýip Sebitiň döwlet edaralarynyň biriniň hasapçysy anonimlik şertinde aýtdy. Türkmenistanda 2008-nji ýyldan bäri her ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap raýatlaryň zähmet haklarynyň, pensiýalarynyň, döwlet kömek pullarynyň, talip we dinleýiji haklarynyň möçüri 10 göterim ýokarlandyrylýar. Ýöne adatça bu baradaky karar yglan edilenden sanlyja gün soň ýurtda azyk önümleriniň we beýleki hyzmatlaryň bahalary adymdan 10larça göterim gymmatlaýar. Döwlet edara kärhanalaryna iýerilen habarnamada söhbetdeşlerimiziň tasdiklamagyna görä Gurbanuly Berdimuhammedowyň döwründen bäri däp bolup gelýän täze ýylyň öň ýany 2 aý iş hakyny öňünden bermek tejribesiniň hem şu ýyl ýatyrylýandygy aýdylýar. Bu habarnama noýabryň 3-nji 10 günlüğiniň başynda 2026-njy ýyl üçin döwlet büdjeti hakyndaky kanun kabul edilen soň geçen hepdäniň dowamında degişli edara kärhanalara, müdirliklere, şol sanda pensiýa gazinasyna paýlandy diýip bu habarnamadan ýakyndan habarly Balkanly büdjet işäri anonimlik şertinde aýtdy. Türkmenistanyň 2026-njy ýyl üçin döwlet büdjeti hakyndaky kanun ýurdun mejlisiniň 7-nji çağırylşynyň 11-nji maslahatynda kabul edildi. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň maglumatyna görä 22-nji noýabrda geçirilen maslahatda deputatlar kanunyň taslamasynyň kabul edilmegine bir agzdan ses berdiler. Döwlet büdjeti hakyndaky kanunda aýlyklary, pensiýalary 10% köpeltmek hakda hiç hili bent ýok. Soňa laýyklykda ykdysadyýet puwdugyny ýolbaşçylyk edýän vice-premieriň adyndan gelen habarnamada aýlyklary, pensiýalary, kömek pullary 2026-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan köpeltmedilik tawsyrylýar. Diýip yerli pensiýa bölümleriniň biriniň işäri anonimlik şertinde aýtdy. Bu habarnamadan soň söhbetdeşlerimiziň sözlerine görä edara kärhanalaryň hasapçylaryna 2026-njy ýyl üçin aýlyklary öňküsi ýaly, ýagny 2025-nji ýyldaky ýaly hasabatda görkezmek tawşyryldy. Azatlyň baýdylanlar barada 2-nji dekabrda Sebitiň degişli häkimiýetlerinden şol sanda pensiýa gazinasynyň yerli edarasyndan telefon arkaly tesbir almak boýunça eden iýdigderli synanyşyklary oňy netije bermedi. Bu üýtgetmeler barada häzirlikçe döwlet medpugatynda we hökümetçi neşirlerde hem açaçan hiç bir gürrüň gozulmaýar. Ýöne bu habar Balkanawat şäherinde ýyldyrym çaltlygy bilen ýaýrady we ilat arasynda nägileligiň, gahar gazabyň döremegine raýatlaryň köpüsiniň özara gürrüňdeşlikde ýurt ýolbaşçylaryna açaçan nälet gargyşlary aýtmagyna getirdi. Hiç kimin eli işe baranok. Onsuzam aýlygymyz ujup sözledi. Abi kim gaty gymmat. İşläp pul artdyrjak gumanyň ýok. Adamlar, pensionerler gaty gaharly we nägili. Olar giden gerekmejek. Boş duran binalaryň guruluşyny, halkara forumlary millionlap dollar sarp etmegiň deregine adamlaryň sosial goragullygyna üns berilmeli diýerler. Köp adam bu üýtgetmäniň ila darasyna has uly nägilelik tolkunyň döremegine getirmeginden alad edýär. Diýip ýagdaýlardan habarly Balkanawatly büdjet işäri anonimlik şertinde aýtdy.
Bu üýtgetmeler Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň 19-njy sentýabrda geçirilen mejlisinde edaranyň ýaşullar geňeşiniň bir agzasy çykyş edip, ýurtda zähmet haklarynyň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň, talip we dinleýiji haklarynyň möçörüniň ýokarlandyrylmagyny besetmegi teklip etmeginden soň boldy. Aşgabatyň maslahat köşkünde çykyş eden hormatly il ýaşulysy diýen adyň eýesi Ýazmyrat Atamradow bu teklibi etmeginiň sebäbini halkyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň ýokary derejä ýetendigi bilen düşündirdi. Bahman arkadaşlarımız halkımızın yaşayış durmuş derecesini yukarı götürüldüğünü göz önüne tutup rahmet haklarının, pensiyalarının, devlet kömek pullarının, talip ve dinleyici haklarının yukarılandırılmayı pes etmeye gibi teklif ediyoruz. Bugün her bir maşgalanın eli uzun yerine yetiyen ağır halkımız ferahat, asuda, bunu diyen bahtiyar durmuşta yaşayar. Dip Atamradow adamlar üçin döredilen şeýle ýeňillikleriň dünýäniň hiç bir ýurdunda da ýokdugyny hem öňe sürdi. Ýaşuly öz çykyşynda tyşytlanyljak serişdeleriň ýurdu mundan beýlekde östürmäge, beýlik wajyp uğurlara gönükdirilmeginiň hasta talaba laýyk boljakdygyny nygtap, Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhamedowdan bu teklibi goldamagy tüýsürekden haýyş etdi. Şonda häkimetler we döwlet mediasy bu teklibiň kabul edilendi ýa-da edilmendigi barada anyk bir zat aýtmadylar. Ýöne bu teklip ýurtda aýlyklaryň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň 2026-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan 10 göterim ýokarlandyryljakdygy baradaky kararyň bu ýyl soňky 20 ýyla golaý wagtyň dowamında tas ilkinji gezek öňünden yglan edilmeýän mahalyna gabat gelipdi. Adatça 10 göterim ýokarlandyrma baradaky karar her ýylyň iýul aýynda geçirilen hökümet maslahatynda yglan edilýär. Ýöne şu ýyl häkimetler Tomus aýynda geçirilen hökümet mejlisleriniň hiç birinde bu meseleni gozgap, şeýle kararyň kabul edilendigini mälim etmediler. Türkmenistanda indi ençeme ýyl bäri agyr ykdysady kynçylyklar dowam edýär. Ilat giň ýaýran işsizlik, azyk önümleriniň we hyzmatlaryň gymmatlamagy bilen ýygyderli ýüzbeýiz bolýar. Müňlerçe Türkmenistanly eklenç gözleginde daşar ýurtlara zähmet migrasiýasyna gitmäge mejbur bolýar. Maru vilayeti Serdar Berdimuhammedowyň sapara gelmegine taýinlik görýär diýip Azatlygyň habarçysy öz çeşmelerine salgylanyp habar berýär. Şu aralykda prezidentiň ahally altyn halky döwlet kärhanasynyň täze mallarçylyk toplumynyň ulanynaga berilmegine gatnaşyp suw hojalygynyň maddi enzamlaryň binýadyny putalandyrmak goýunça alınıp barlayan işler bilen tanışanlygy habar berildi. Prezidentiň anyk kaçan gelýänligi belli däl. Ýöne çeşmeler yerli ýolbaşçylaryň bu saparyň 2-nji 5-nji dekabr aralygyna amala aşyrylmagyna garaşýanlyklaryny aýtdy diýip habarçymyz 2-nji dekabrda ýazdy. Adatça bolşýaly ýokary derejeli saparyň öňünden Mar şäheriniň ähli ýerine araçsaçylyk işleri geçirilýär. Hususan Mar aeroportunyň ýanynaky Zeykanal araçsalanyp täzeden gadylýar. Potrot meýdanlary guran ot çöplerden araçsalanýar. Ýollaryň döwük genjik ýerlerini oňaryp asfalt bilen ýamaýarlar diýip habarçymyz ýazdy. Onun tasdiklamagyna görä, ýol edarasynyň işgärleri uzakly günlerini ýerden çykyp gün ýaşaýança araçsaçylyk işlerini edip geçirýärler. Büdjet edaralarynyň işgärleri eýem 10 gün bäri günde şäheriň protokol köçelerinde gurulýan ýowar çärelerine alınıp gidilýär. Prezidentiň öňünden çykmaly, onu dawara bilen garşy almaly büdjet işgärleri 2 aý öň saýlanyp alyndy. Deyip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Onun sözlerine göre bu çäre gatnaşjak işgärleriň pasportlarynyň nusgalary, suratlary alındy. 3 arka maglumatlaryny getirmekler soruldy. Bu maglumatlar soňra yerli hukuk goraýjylara berildi diýip çeşme ähli barlygdan geçirilen adamlaryň prezidentiň geljek güni bellenlen çäreden galmaly därligini aýtdy. Davaralı çäre gatnaşmaly edilip barlaglardan dolu geçen adamlardan prezidentin gelen günü boljak çäreden galmaga haklarynyň ýokdugy, ýagny olaryň mundan habarly edilendigi barada dilhata alınýar. Pata, toy bular bahana bolup bilmedi.
Azatlygyň habarçysynyň aýry-aýrylykda gürleşen adamlary prezidentiň welaýet saparynyň ýagny bir näçe sagat içinde gelip gitmeginiň 1-2 aý öňünden ilaty biýmada etmekleriniň ören nägilelik döredýändigini aýtdylar. Büdjet işgärleri prezidentiň gytga wagtlyk saparynyň 1-2 aý öňünden biýanjylyk edilýär. Tä prezident gelip soň ýygyny gidýänçä arkaýyny işlemäge goýmaýarlar. Prezidentiň sapary sebäpli vilayetde internet ulgamynyň tizligi hem peteldirildi. Ähli tölegli VPN-ler öçürildi. Ýöne prezident gelýär diýilse, Haýsy Berdimuhammedowyň geljegi hem belli däl. Ozal iki bolsalar indi olaryň hataryna öňkü prezidentiň gyzy hem goşuldy. Deyip adynyň aýdylmadygyny soran ýaşaýjy kimin sapara gelenliginiň diňe ol welaýaty gelip ýyzyna gaýdandan soň belli bolýanlygyny hem sözüne goşdy. Garaşsyz ýagdaýda resmiýleri tasdikladyp ýa inkar etdirip bolmaýan maglumaty görä prezidentiň ýoleten etrawyna barjakdygy aýdylýar. Türkmen medeniýetiniň ýurtda ýokarlanýan etýag, alyk gitmesçilik aladalarynyň arasynda 1-nji dekabrda beren habaryna görä Serdar Berdimuhammedow Altyn halka döwlet kärhanasynyň täze mallarçylyk toplumynyň ulanmagy berilmegine gatnaşdy. Azatlygyň akalla habarçysy oktyabr aýynyň aýagyna bu kärhananyň işini togtadanlygyny habar beripdi. Türkmen medeniýeti mart aýyna mallarçylyk we goşuluk senagaty döwlet birleşiginiň döwre wagtlaşdyryljakdygyny habar berip, alyk kopsullygyny üpjün etmek uğruna alınıp barlayan uly işleri magtan hem bolsa Altyn halkanyň ýurtdaky alyk bolçulugyna goşandy üçin näçerek döwlet serişdesiniň göýberilýändigi, täze dörediljek iş orunlary barada hiç zat aýtmanly. Şeýle-de Berdimuhammedow 1-nji dekabrda suwhojalyk puwdagynyň maddi enjamlaryň binyadyny puwtalandyrmak boýunça alınıp barlayan işler bilen tanışdy. Bu tanışlyk Azatlyk radiosynyň ýurtdaky suw aladalary barada çap eden uly göwrümli synlarynyň ýa-ýanyna gabat geldi. Russiya, Ukrainanyň Donbas dewletindäki strategik taýdan möhüm şäherleriň birini ele geçirendigini öňe sürýär. Bu beýanat paragçylyk lalasygyny jemlemek uğrunda tagalla edýän Amerikan resmiýetleri bilen Kremlde geçiriljek möhüm duşuga gabat mälim edilene meňzeýär. Ukrainaly resmiýetler Russiýanyň iň ýokary harby terkerdesiniň 1-nji dekabrda ýaýradylan videonyň dowamında prezident Vladimir Putin'a beren hasabynda aýdanlaryny reddetdiler. Pokrovskda söwüşýän Ukrain harby birikmeleriniň 2-nji dekabrda Reuters agentligine beren maglumatynda belenilse ýaly Ukrainanyň güýçleri şäheriň demirazyk bölegini taklamagyny dowam etdirýärler. Rus goşunlarynyň agylyk edýän şäheriň günorta tarapynda bolsa çaknyşyklar alınıp barylýar. 2-nji dekabrda Putiniň Aktamyň ýöretip wekili Steve Witkow bilen duşugy meýilleşdirilýär. Bu Russiýanyň 4 ýyl bäri Ukrainadaky alyp barýan urşuny soňlamak uğrundaky güýçli tagallalaryň arasynda amal edilýär. Witkow ýanwardan bäri Putin bilen 6-njy gezek duşur. Mundunyň Amerika tarapyndan taýýarlanylan we has köp Russiýanyň haýryna daga aýdylan paragçylyk meýilnamasy äşgär edilipdi. Mundan soň Ukraina resmiýetleri Jenewada Amerikan wekilleri bilen duşup, Moskwanyň berk pozisiýalaryny ýumşatmak uğrunda kysagly tagalla etdiler. Kreml tarapyndan ýaýradylan videoda Russiýanyň baş harby terkerdesi general Valeri Gerasimov Rus güýçleriniň söwüş meýdanynda soňky aýlarda gazanandygy aýdylýan ýeňişleri barada hasabat berdi. Ukrainanyň güýçleri bir näçe aý bäri esasan Demirazykdaky Kupyansk şäheriniň Seýlehim günortadaky Pokrovsk şäheriniň töwereginde Rus goşunlaryny ýyda terpikdirmek uğrunda töwüşýärler. Gerasimov Putin'e beren hasabatynda Pokrovski şäheriň köni Rus ady bilen atlandyryp, Rus güýçleriniň ony ahyr soňy ele geçirendigini öňe sürdi. Krasnoarmeysk boýunça eden işleriňiziň netijeleri üçin size Seýlehim ähli terkerdeligi we şahsy düzüme minnetdarlyk bildirýärin diýip Putin Gerasimowa aýtdy. Olaryň duşugynyň 30-njy noýabrda geçendigi aýdylýar. Emma onuň videosynyň 1-nji dekabrda Witkowyň saparynyň öň ýany ýaýradylandygy bellenilýär. Russiýa Ukrainada söwüş meýdanyndaky möhüm ýeňişler barada ýygy-ýygydan beýanatlar bilen çykyş edýär.
Emma bu öňe sürmeler soňundan ýa çiýsirilip görkezülen ýa-da düýbünden ýalan bolup çykýar. Gerasimov goloýda Russiýanyň güýçleriniň Kupiansky gabyny alandygyny aýdypdy. Emma bu hakykata laýyk däldi. Pakrovsky goraýan etasy Ukrain bölümleriniň biri Howa desanty guşunlarynyň 7-nji çalt jogap beriş korpusy Kiýewiň güýçleriniň Rus hüjümini ýa-da terpikdirmegi dowam etdirýändigini aýtdy. 1-nji dekabrda prezident Vladimir Zelenski Parijde Fransuz lideri Emmanuel Macron bilen geçiren duşugynyň dowamında Russiýanyň güýçleriniň öňe ilerleýändigini boýnaldy. Elbetde Russiýa öňe ilerleýär. Elbetde Russiýa birnäçe hüjüm hereketleri we operasiýalary geçirýär. Bularyň hiç biri üstünlükli bolmady diýip ol metbuat ýygnygynda aýtdy. Pakrovskda we beýlik tebitlerde agyr täwüşler dowam edýär. Mysal üçin, biziň ýigitlerimiz Kupiansk töwereginde has sowly hereket edýärler. Russiýanyň Kupiansky eýelendigini aýtmagyna garamazdan biz şäheri tas her kimden arasyladyk diýip Zelenski sözüne goşdy.